Salamaly hormatly adymlar. Garaştyk bu ýa-da bitirip ýurdumyzdaky täzeçilikler hakynda habarlar bilen tanıştıryan Watan habarlar gepleşigi Gepleşmegimiň başyna Türkmenistan Prezidentiniň gol çekerek täminämäsi bilen täsdiýet. Türkmenistan Prezidenti buýrugy gol çekde ýerine ýetirmekleýin. Türkmenistan halkara şertnamalary hakyndaqi, Türkmenistan kanuny laýyklygyda, Türkmenistan Döwlet habarlar agentliginiň başlygy Aman Sarýew Türkmenistan Döwlet habarlar agentligi bilen TV Novosti awtonom täjirçilik derejeli guramasynyň Russia Today Televizyon ýaýlamak ähratynyň habarlar maglumatlaryny alyşmak ulgamynda hyzmatdaşlyk we özary kömek hakynda Tektnama Türkmen tarapının gol çekmeye ıhtiyar

Xadirki zamanin ovu kuculuk tehnikalari meydani ishlarinin öznuqsiz depkinini upchin ediya. Meydanlarda yokur önurjuklu kambaynlari ishladiliya. Olon sani shugullori tazit tehnikalari bilen artti. Paqtani dashamaqda yuk avtomobillan o terkagli traktirlan kop sani shirikad ediya. Bir karar devletimining baxtiyarlik dövrini hurmatli prezidentimizning parasatli bashtonlugini paqtachi kerenichlar, usat yeri yeler uchun dörüdilgen şertler, devlet tarafının berilgen yengilikler, o ilatini zekmit yengishlerine qalqanirya. Qahriman arqadamizning ulkayimizning edermin bavday xanlarini bergen qolluq dur kömüklörning neticetini yurdimiz o vuxujuluk ekinlarini ösürip yetishtirmekte. Bay tejribi toplanib, yilan yelana yuqur netijeleri qadanilya. Şu o vuxujuluk yelinnada diyarimizda beylik goýu goýu ekinleri bilen bir hatyrdy goýuçudan bol hyatylar maqawryny uly işler geçirilli. Häzirki pursatlarda goňeşli ölkämiziň aňl tuny perlärine kemale getirilen beriketli goýuçy hyatylynyň ygymy goşmuyan diýip bilenlerde gydygalyňly dowam edýär. Uly jogap kärçiligi talap edýän paýtagtymyň müňümining her bir günü her bir sagady ýokury zehmet usulyny besleýär. Türkmenistan ruwasyň watany ýylyny käriniç baýadyxanlarymyň ýyl boyu çekin gäýretli zehmetiniň kemale bol kimin betkinli qovuçu xasilni isrip şalt we qiyit xamöklüklerde yığınap watan xarmanı tapşırmaq yurdumudun oquculukçularının baş wudiplerinin xatarına kesitlenilli hezir ki portotlarda bu jogap kerli mövsim yuqur qurumuçluq yagdayna ulu depkinleri bilen qızıqlanlı dowam edi şu oquculuk yelinide qovuçanın yerli topru quwa şertlerini laik kelen görünüşleri ekilip agrotehnikanın talaplarına laiqlıqda alnıp barlan tutumlu köjülörü vetleniye. Aq patraq yala açlan aqaltinli meydanlar xatil ussatlarının tutun yerli zekmetinden bereketli eni toprogmuzi sinirin çeyaktiz ıxlasinden xabar veriye. Bol qasla durun qovçu meydanlari dayxan azabining çekilin qayratli zehmetin rehnedi himim miwus bolp gözlerini doqunduriya Parti yigimi mövsimi gurum mutsuklu we yuqur hilä alnyp berliä. Şu nuqta parti yigimini düzümlüň salyşly işi üçin ediliä. Iň esasy wurtu, käriniçi daýxanlar mehanizatorlar üçin ähli zerur mümkinçilikler döredilä. Şunyň bilen birlikde yigimde işledilen quwwatly tehnikalary, tehnika hyzmatlarym gejew nüýdlerini usullu alnyp berliä. Şeýlelikde mövsimde işledilen quwwatly tehnikalaryň bökdünçsiz işi üçin ediliä. Daýxan ihlatlaryň ýetirilen hasylyň ýetgisiz ýygnal walmagy, watan harmanda edgiderli tavşırma oğrunu zerur tağallarlar ediliyə. Möğsümə deyişli qulluqluğun işinin utxuşuqlu əlnib bərilməgi, yeğimin depkinin yoxorlun moğni və möğsümün qorumuşluqlu geçirilməgini öpçün ediyə. Şunları olayetlən, pahtı meydanlarını əlnib bərliyən işlər, pahtıcı kərin içilən əq əltın tayarlamaq varidəqi borşnamalarının üstünlüklü yerini yetirilcəkdiyini əşkər ediyə. Münün özü vatınmızın əqsadi taydan xasim qovatlarmağına, yordumadın eksportin kün Eýdigderle ýokurlanmagyna,

Pagtatçilang şu nörkü çeken gayraltı dekmetleri öngdoğ uydun uzipilin üstünlüklü yerin yetilme ulan bar xatarda yordumudun doqma senagatının zerur ulan çeyin mal ulan öpçün edilmeginin bas şertini emele getirge. Şeylelikte yordumudun pagtatçik kerenecileri öz öngdoğunlarına goylun belent uzipilere avri ulan yerin yetilmek ruhunu öndürcülüklü dekme çekeler. Bu ulusu öz gedegine uatanmadan pagtta xarmanlarının xasın beygelmeni, aqlasli çeklini, zekmetini, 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 bilmegini öpçün edge. xatil üçünü xataplaşıqlan öz vaqtına geçirilməgi dayxanlan işe olan hovusunu xatı martiriyya. Her bir olayyatta yeğim mögtümü dörüna patatçilara deyişlə xidmatı yolu oyma qoyunçu meden maqtad Ong çayaklarına patatçilara işe üstünü dörlü meden o sövda xidmatları milli liderimizin belleşi ali kəyrənəçilən iş öndürlərini yukurlunmogunu və olurri təzə zəhmet üstünlüklərini ruhlunmogda ayrətiyin

şol çıqışlarını qarışsız kimi bayqı bitirib atı watırmadın. Bir qarar döwletimizin bagtiyarlyk milletin gahrman arqadağynyň amala şirýan sahabatly işleriniň pek zähmetini wasby bilenden ýetirilýär. Şeýlede göçme kitapxana, söwda satuw serigleri gurulýar. Hasyl ýygnamakda has tapawutlanýan patatçylar sowgutlary ýygderli gowşurlýar. Patatçy käreniçiler, mehanizatorlar we beýleki işgärler önürjükli zähmet çekmek, çeken zähmetiniň miýewesini görmek ogruny döwlet derejesinde zerur tagallalaryň edilýän üçin gahrman arkadaýymyzy tüý sürükden çykýan alqış söýlerini aýdýarlar. Olar paýta täwşirmek barada ýyllyk borçnamanyň üstünlikli ýerini ýetirmek ugruny, ähli ihlaslaryny, güýç gaýratlaryny gaýgyrmajaklyklaryny inandyrýarlar.

Dünya əlunglorna qavat kelyan əndawarzi texnaviyolor ornos turulun, shayla yadawruvab kärxanalar, toqumluk paqtan qaytadan ishlamayun yetlanib, dayxanlari yukur hili qoqochi toqumu filan öpsin ediya. Hadir ki waqtda, bay xatil usatlarinin watan xarmanna taqsharan qoqochi xatilney bökten süt qaul etmakti, xemim qaytadan ishlamakti netijili ishlar alnip barliya. gaytadan işlenen gowça xatly welaýetleň dokma kärhanalaryny gurudulýa. Döwrü dokma kärhanalaryny ýokur hili naq pagta ýuklaw taýýarlanyp, ýokur zähmet üstünlikleri gazanylýa. Häzirki döwürde ýurdumyzda köpçülikli güýlük bogdy ekisini başlandy. Hormatly prezidentimiz Gurban Uly Berdimuhammedow aq pata berme bilen başlanyn. Möhüm owu möhümi baýly depkinlerde dowam edýär. Hormatly prezidentimiz bogdy ekisini guramçylykly geçirmegi möhümdigini bellep, geljekki bol binýadyny goýýan ekis işlerini gıytka mökletlerdi himem yokur hirli ehli agrotehnika kadalara berca etmekle geçirilmeğinin mökümdüğünü önsü çekti. Yurdumuzda şöyle 690 min meydana buğdu ekilir. Bavada ýaýlar şonça meydanin 2020-nji ýylda 1 million 400 min tonna buğdu, Şolsanyň Ahyl welaýatyna 400 min, Mary welaýatyna 345 min, Lewa welaýatyna 310 min, Daşgöz welaýatyna 265 min we Balqan welaýatyna 80 min tonna däne ýygnap almak maksat edýärler. Türkmen galdaçlary güýgürş gadalanan ýerlerde degişli ýygyn işlerini agrotehnika gadalary laýyklykda alyp Milli nesihatlerinden uğralıp, gallatçiler gelecek gelin buğday hatil üçün niyetlenen o vukuculuk yerlerini öz vaatını sürüp ve dökün ülen gürplondurup, joğabkarlı mevsimi gürümaçlılıkla alp bariyalar. Ekşe ağlıklık buğduyun hususana sehrayı juan bi tarap yolutun bir yolutun üç türkmen başı bir qadıl şağruq 25 miras aqbash, yubileyna batko kemem vasa yalı xaslı urunşlörnün yuqur hili toxmlur ünnün tayarlanırlay qallatçılar zirur ovu xoculuk texnikalar ölen doğulu öpçün edirlay Gurytko bogda ekişiniň şu möwsümüni ýurdumyzyň 10-njy mehralary arkadamyň satyn alyp beren traktorlarynyň hem tirke gurallarynyň möngler çöşesini tizle ulanulýar. O w sene Depkilini dipkilini ösdürme gurmeti bilen prezidentimizdiň alpergen wajyp ugurlarynyň beridir. Şol siýasat Türkmenistanyň iqtisadi güýjatyny hasyn pugtulanmagy, halkymyň halygyndyny ýokurlandyrmagy gönükdirlendirýär. Ovo hojolugyny amala aşyrýan milli ykdysady etmeden möhüm puwdugynyň beýleşikli ukyplygyny artdyrmagy, ýurdumyzyň ady howp sonuny kim eksport guwatyny puwtulandyrmak maksady dedi. Edi Ed -e diýarymyzyň ovo hojoluk önerjilerini döwlet tarapyndan gollamak netijeli çäreleri bulgumyň öňünde durýan wedi pilin üstünlikli çözülmegini ýardam berýe. Ovo sene toplumynyň injener tehnika taýdan öpçünçlik meteleleri innowasiýa esasly çözülýe. Ýurdumyzyň toprak howa şertlerini iň qabap tədi ingitadag urushly satın larsatnaliye ekarantchylary mineral dökünlär bilen öpçine diyen himiýa senagaty yuqur bilen ösdürilýe 24 may goýumlarynyň netijesinde ähli welaýetlerimizde buğdoy ömüri saklamağıň maniyetlenen döwreýip elevatorlar un uwyjan iri toplumları diýe şunun bilen birlikde hormatly prezident mäthäpinden başgaça edilen ýuwurdymy 2025 durmuş iqtisady taydan ösdürmek maksatnamasynyň 2020 durmuş ıqsadi şərtlərini özgörtmə qoyunca maqsad namanın hemen beyləki gen gerimli durmuş ıqsadi maqsad namanın çəyəklərini Türkmen obusunun durmuşunu düyüplü özgör diyen iyirmayi qoyum tatlamaları amilashirliyə umuman yordumuzun edirmen dayxanları qallacı kəriniçiləri və pahatatçiləri ölüləri çündürü dülyəni mümkünçülüklərdən neticəli pidələni beyk maqsadlar nazarlayan asli işləri bitiriyələri bu olsa ön doğuyla mühüm vizipilin üstünlüklü yerini yetirilcəkdini xas aydın ýygnyk bilen äşgär edýä. welaýatynyň türkmen döwlet elektrik bekedini şolary alyp berlen işlerim diňe bir tutuş ýurdun elektrik energiýasyna bolan isleýini kanatlandyrmakda uly ähmiýete eýdir. Şu ýylyň geçen häwada döwrüne kärhana goýunçu ýerini ýetirlenýän ýol goýulan 9 million 77 manatlyga Belkara dövletimizin batiyalık dövrünü mehriman yakadamadan taasit tağılası bilen milli iqtisadiyetimizin energiyiz kapu dövrünü qadınırlayan ötüşlör <laughs> diyarımızı yokoru kurentlik bilen amala sırlayan üzgörtmelerin neticeliğini qadınmağın isaat şartlarının birine uğurlu. Kutsonun uçunum atavatamadan energiya kubtulluğu sözün doğulü maniyy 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 Qarasyz hem baqi tarap diýarmynyň bede wady bilen öň ukturylýan ykdysadyýetiniň ähli ulgamlarynyň üzüňsiz elektrik energiýasy bilen üpjünçiligini ýokary derejäge çykarmak ýaly gaýry goýulmasyz iş käder günlerde de öz münasib dowamyny tapýar. Dünya sehaçylygynyň merjene urulan awada milli sehaçylyk zolugy bugun öz başda bir ajaýyp şeher ýadyna salýar. Hormat prezidentimiň payxası çözgüdünden bagda bu ägirt uly taslama laýyklygda gurulyp ulanşa gerilýän mehmanhanalar, din zat merkezleriniň, sport toplumlarynyň, meden durmuş maksatly imaratlaryň sany ýyl saýyn artýar. Hoçun ýokdaýan adamlardan taryhy çözgüdi täsirine gurulan awala döwlet elektrik bekedi, quwwatly gaz turbinalary, şeýlede dünýäniň esasy ömürjilerinden getirilen beýleki zerur enjamlar bilen Ereket edýän mahallyna herwer turbinanyň ýöldäşde ýagdaýda bolmagy bu häzirki zaman elektrik bekediniň häsiýetli aýratyny goldurýar. Ýokary tehnologiýa elektron enjamy üçin gowunuja şertler döretmek maksady bilen bu ýerdäki öňümçilik desgalaryna emeli ýagdaýdaky howa gadal saklanýar. Hoçun üçin bu beket halkary ünümlerini we ekologiýa howpsuzlygynyň talaplaryna dogry laýyk gelýän bilen tapatlanýar. Beketdäki turbinalaryň saz işlemegi üçin çekilen uzunlygy 14,5 km bolan ýalňyç geçirjeti awtomatlaşdyrylan gaz paýlaýjy inzama berkidilendir. Açyk paýlaýjy şeýlede quwwatly inzamlar toplumy ol turbinany awadanyň deňiz ýakasynaky türkmen maşynalarynyň we tutuşlugyny alnanda ýurdumyň elektrik ulgamlary bilen Bu defa 3 tane ifati ve 12 tane lokal beketleri özüne cimlemek ile avada milli fiyakatçılık zorluğunu elektrik toğu ile büyük dönüşüde öpçün edip, karar devletimizin enerji ulgumlarının saz işlemine aygıtlı tesirini getiriyor. Yerelen Nayser Turkmen TV'yi gazının hasabını işleyen bu kadar kıdaman bekedi, yurdumudun bir bir tövü enerji ulgumuna Awada döwlet elektrik bekediniň hünärmenleri Türkmenistan we Aşlan watan ýylynyň geçen hasabatda görnä 513 million kilowatt sagada barawar elektrik togy sarp edijilere ýetirdiler. Şu döwürde kärhana we çaqadynyň umumy giýerdeji bolsa 2 million 300 min manatly goýulýardy. Halal dekme çekip yokor neticeleri kadar mağa dörüdüp veriyen çiçeksiz mümkünçlükler için kerhananın energetikleri kahraman akıdamı da alkıştırılır Garaşta kimişelik bir tarap diyarımızda hormatlı prezidentimizin taysi tağalalar bilen yurdumuzda durmuş ıqsaada taydan ötürmekte giyin gorumlu işler durmuş eçirliye. Munga orta bir karar vatanımızın çar koncunu kurulup ulanmağı verliyen xeadarkadaman iri önümçülük detkalarini dörruvap meden durmuş maqsatli binalari bu yusun çülün bellimek olur. Yurdumuzda alin parliyan gorluşuklun xatam öz yurdumuzda önürliyan gorluşuk materiallari materiallari öpçün materiallari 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 ýagyr alyp, iş alyp berýän birim köýtünnäk etrawnäki lewa sement zawodudyr. Bir karar döwletimiziň bagt ýarlyk döwrüniň azaýyp köp ugurly senagat ötüşleriniň miýewi bolan lewa sement zawody ýurdumynyň gulnogoruna döredilýän senagat merkeziniň quwwatly döwrap detkalarynyň iň ýerleriniň biridir. 60 hektar meydan tutýan bu zawodyň taslama quwwatlygy ýylda 1 million tonna sement öndürmekligi näitlenendir. va onun çağında dolandırış, önümçülük dolandırmak sement öndürücü bölümler, ammarlar bu beylik değişlik halının bir neçesi yerleşe. Sement önümçülüğünün neticeliğini kazanmakta, çiğ malın korunun kolay olmağı, ayratil ekmeğe de yoğulya. Önümçülükte çiğ şey malın gelip koğuşmağından başlayıp, tayar önümün çıkarışına çenli tutuş teknolog işler doğruluğunu bütün kompüter ulgumunun üstü bilen dolandırılıyor ve işlerin şeýle awtomatlaşdyrylan ulgamy üstü bilen dolandyrylmagy, öndürilen önümlerin häzirki hil talaplaryna laýyk gelmegini üçünedi. Zawodyň agdy bir iş güni ermenleri bu çalyşyrmy döwrap tehnologik ulgamlary dolandyrmagy ustalyk bilen hötdetinden gelýärler. Önüm öndürmekde esasan 3 ugry, ýagny sementiň kiýiline, tygşytlyk we önümçiligiň ekologiýa üpçünçiligi wara daky meselelere aýratyn üns berilýär. Munu üçin ýörükde durly bilen üpçünedilen barlyk hanalar hereket edýär. Olarda yörükte sayınaklar ve ölçüler geçirmek bilen lavadın önümlerinin hiline ayırgıderli gödüksülüge diliye. Lavadda khas berkli bilen tapa avutlanan sementin yokor hiili görünüşleri öndürlüye. Ağda verilki yolu olu zahmetin neticesinde kerkhanada geçen dokul ayınısında yurdumunun kuruluşuk detkalarında olisleden peydalanyan sementin 651 3348 tonu öndürlüye. Munga 96 milyon 344 000 756 manatlyk iş edilendigini Önümün hədir qvaqda 653 mün 570 tonnotnun, yagni 96 milyon 225 mün 843 manatlıqının yerilistirlendiqini, Sultanlı onun 223 629 tonnotnun, yagni 30 milyon 830 mün 606 manatlıqının daşarda uluqları eksport edilendiqini belli ap geçmək yerliklidir. Ön sökkän rehmetiniň welaýatda onuň çägindän daşarda alınıp barlan guruşyk işleriniň hasa ilerlemegine munasib goşunt bolup durýandygyny aýdyňly bilen düşünýän Lewat sement awodynyň ruh bilen iş hünärmenleri rehmet diýip günlerini barha ýokurlandyrmaga çalyşýarlar. Olar asyl rehmet bilen bir qarar döwletiniň bilen bagty ýarykdy öwrüniň beýik ösüşlerini munasyp goşuntlaryny goşmagy öwdüňlerini esasy maksat edip Kerhananyň gairatly halkyny ýa-ni bu ýerde döredilip berilen ähli oň ýolyş şertleri üçin hormatly prezidentimizde eňilmet alqyşlaryny we çäkli hoşallyklaryna eýe Diyarmızın telekeçilerin işinin giyin möçverluğu köpoğurlu hiyasiyeti eyi olmağı, yordumızı khususı telekeçilerin hiyasiyeti hiyaslandırmakı, qollumu qoyuncu dövlu tarafından durmuşa içiriyan maksat namunayn çarilin onguyn netice beriyyanin alamatlandiriyya. Yenilikli qar serişdilerinin berilmagi, o neticeli dövlu tqollu onun esasini yordumuzu, öngdavarcı teknologiyolorul o yerli serişdilerden yukur hili önümler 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 Kastel Ulayetinin kaki etirana pomidor ösürüp yeştiriyen Röwşön Rahim Dayxan Hoculuğunun iladishanatidir. Aal olaytinin qaqay ka travna qrovşun rahim dayxan xocalovun doğruvab yila dışxanı toplumnun umumi meydai bəşkek dara baraborddır. Yla dışxananın esaasi önümü durlu görüşlü pamidorlar olup, bu önümlr xalqimizın azq önümlü va vaddaqı özün isləyini qanalanıryan önümlerdir. Dünyabelllli Kompaniyaların enkəil tenologi encamları bilən öpçün edilən. Bu yila dışxan da pomidorların esaasan üçorrnşu öz sürp yetiştirlir. Oor nayvaaşı hiili, bu xaır verən altınay. Arama we moda tohumlu pomidorlardır. Bu pomidorlar xas tağamlı bolmaq bilen özürning yuqori xasalligi we uzoq saqlanyan bilen tapawutlanyar. Yelada xananing hunarmenleri her mavsumda 1000 tonna pomidor xasalini almaqlig meyllashtiryarlar. Öz ishlarini usat hunarmenlerning tağallasi bilen ösürip yetishtirilyan ekinlere iydegi işleri olaryn her yerning ötevigi ayratinliklarina laiqlikda yoluq oylar. Rövşin Rəxim dəy xan xoqoloğunun yələdi xanətinin yeni var ayrətiyinləqi onu yurdumuza ilkinci gedək soğocu ulğumunun ornaşdırılmaqdır. Soğocu ulğumu tüm sayılarına da onun qazğanlıq 20-25 dərəcədə saqlanmağına getiriyə. Doru va pilatxanada yetishtirilgan pomidorlar uchun xova ulg'imi avtomatik usulda sadlanar. Uning chegini 720 in 4 metr meydani shitilxananing bo'lmog'im. Bu yerda yetishtirilgan xatir uchun shitillar tayyorlamog'i mumkinchilik beryar. Häzir kwatda ýyla düşkänede beýleki gök bagçy önümlerini ýetişdirmek işlerim gödüňünde tutulýar. Ýyla düşkänäniň işe bilen bu ýerde önürlen önümleri öz ýurdumyzyň içerki wazirlerinden daşary bir neçe döwletleri eksport etmegem gödüňünde tutulýar. Ýyla düşkänede täkmet çeken işgärleriň talaby laýyk işlemekler üçin ähli mümkinçiliklerini döredilýändigi dolanyş işleriniň döwrüň ösün talaplaryna laýyklykda anyp barlyan ony Ашхабатта гараста дәүләтләрнең аркылышына катнашыжы йортлың дәүләт башлыкларының генешнең новый тәкъим иҗлесе улы үсүлүкләргә бесленмә белән тапаутланды. Бу дәүшлек аркылышың йортларның арасына катнашыклары өсүрмөгән эхли угырларны өз ичен алып, элер тутылган мәсьәләләр буенча мөһим рәсми намыларның бер нәчәсенә гол шәкилле. Булар барада кыйм мәсьәләләре ва өңдө белән ярне тилмәгенә багышланып, йортымның мәдәният сунугы төдөрүҗлек хабар Dövlet Medeniyet Merkadının Mukhamir Koshkunna Matlagat Getsirili. Matlagatda Turkmenistanin basliklik etmigini Getsirilen, Qarasi Dövletlarin Arkalashigina Agda Yurtlon Dövlet Bastonlorin Gengasinin Nohutakim Ezdeyitini Özara Gatnashkilan Mühim Metelilerini, Arkalashin Dövletlarin Aratinaqi Khidmatasinin Iler Tutulian Uğurloni, Himem Gelzegini Ketgitlamak Boyinsu, Düypli Gurrunglan Edilenlik Vellani. Aşgaba samitinde döwlet başlygynyň taryhy çykyşynyň fevtin we dünýäniň halklarynyň bähbidine bilelikde hereket etmegini geljekde anyk ugurlary. Aýdyň başlangyçlaryny öňüne jemleýändigini taýdanly. Mälim bolşy ýaly arkalaşyň çäklerini insan perwer meden şäherleriniň birnäçe ýerini taýarlamakda we gesirmekde milli liderimiziň goşundyny nazarda tutup, Qarasi döwletleriniň arkalaşygynyň insanperwer hyzmatdaşlyk boýunça gengişi. Hemem Qarasi döwletleriniň arkalaşygyna gatnaşy döwletleriniň insanperwer hyzmatdaşlyk boýunça döwletlere gatnaşy. Türkmenistanyň prezidentini insanperwer hyzmatdaşlygy üstünlikde bitiren hyzmatlar üçin medal bilen taýlanma hakyna çözgüt kabul etdi. Mälim bolşy ýaly Qarasi döwletleriniň arkalaşygyna strategik ykdysady hyzmatdaşlyk hakyna zarnamatyny kabul edilmegi. Şu wagtda duşyň we Fenaat gua kommunikasiya toplumunun ukillerinin qatnaşmağını gesirlen matlaqatda da shulor doğrtunda çıxışlar dinlenni. Mungoydi arqalashigi Evraziyada feuda iqtisadi, uloq logistika, energetika xizmatlarining natijeli merkezlarining bir yerini o'g'irmoq o'g'irnaqi ulu tag'allarning ustini yetiriyor. şunda sanlı ulgama yuqur texnologiyalara ayratin orun merliya diilim maslahatda bellenni Turkmenistanın başlıqlıq etmegine qarşı döwletlerin arqalaşığının döwlet başdonlarının aşqabatda kesirlen gengesinin üstünlükleri men asibetli maslahatlar Murat Qarif adına Turkmenistanın döwlet luqmançılıq universitetinin quramogyna da kesirli yuqur netijeleri betlenen samit bi tarap yurdumudun arqalaşığının gengesligini köp taraply xizmetdaşlygy üstürmek meselelerini ören jogapkarlyçy meleşiýändigini ýene bir gezek aýdynlyk bilen Milli howpsa look içerişler ministrligining institutlaryny, gowrunmak ministrligining harwi sheligim serhet institutynyň esirilen okuw tapaklary üren täsirli boldy. Ol halq matlagynyň netijeleri, başga kanunmada uýytkötmeler we goşmaçalar giýermek boýunça degişli toparanyň alparany ýyşlary bilen baglanyşdyryldy. Hormatly arkadağymyň ýylly urd beýik we Çeli okulun iyidigderli kesilmeyi gurrunu dileyen uğurlarda, amala asırlayan işler bilen içkin tanışmağa, gin mükünçülük beriyen.

ما اتلغتهم ايش خافت اي Daşul şeker hekimliğine Türkmenistan'ın Qızıl Yarımay Milli Cemiyetinin vilayet bölümünün İdenalar qurumusunun vilayet bölümünün bilirti urumuqlarına maslahat keçirildi. Bu yerde çıxış edən adamlar hurmatlı prezidentimizin yol başlığında keçirilən Türkmenistan'ın xalq maslahatının nöwətəq məclisinə qəbul edilən çözgütlüyün möhüm əhmiyyət haqqında ayrıtın bellədilər. Levap vilayet kitabxanasında Medeniyet ministrinin kərdəşlər arqalaşıqlarının milli mərkəzinin bilirti iğlan edən işini Edver kitabxanı ulğumunun işgərlərinin arasında paraxatçılıqlı ösüşün və

Gümlürde dekme çekeyen gelin gıyılan qatnaşmanı amal maslahat geçerli. Maslahatı çıxış edenler yurdumadan salı oğruyş durup geçip. Melilidirmadan taisa tağalası velen yerlerde salıq uylarının nür merkezlerinin ulunmağa yer dedi, bu uğru degişli tədi ösün teknologi encamlı ornaşturmağı, tədi teknologi yolun ösülen olsa keselleri anıqlamak ve keskitlemek arqalay, rayetlerimizin salı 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 Yordumyň talep türgüleri ýeňil atletika boýunça Amerika Aziýa çempionatyny üstünlikli çykyş etdiler. Bayraklı orunyň gadanylmagy yurdumyň sport awreni artdyrdy. Ýeňil atletika boýunça Özbekistanda tamamlanan Amerika Aziýa çempionatyny Türkmen döwlet binagärlik guruluş institutynyň talibi Ali Şer Sadullaýew 100 metr aralygy algamakda 1 200 metr aralygy algamakda 2-nji orny eledi. Türkmen Döwlet Beden Terwiw Sport Institutynyň talibi Şakirjan Durdiyew 10000 metr aralyg algamakda 3-nji orna munasip boldy. Köp görnüşde çykşydan Beden Terwiw Sport Institutynyň talibi Irina Uylyxanowa 2-nji orny eledi. Gurulş we sport klubynyň turgany Valentina Meredova 100 metr aralyg algamakda 2-nji orna munasip boldy. Ýeke dawandyň maqbonça hem turgullarymyz 2-nji, 3-nji orunlar eledler. Galanlar netijeler turgullarymyzyň bilen elimek elemek boýunça öňde goýulan wüdiýpler 10-njy Ahal Wolaatyn Sport we Yaşlar Hyýatyny Baş Müdirliginiň Şäher Sport we Yaşlar Hyýaty bölümini guramagyna geçirilen ýarışlar üstünlikleri beýlenýär. Ýarışlar gylykly hem çekeleşli hyýatyny eýe boldy. Sport we ýetleşdirilýär <laughs> oňa atnaşylaryň ukyp başarmaklaryň barha ýokarlanýanynyň ýene bir aýdyň suwut namasyny öwrüli. Düzdö boýunça Balkan Wolaatynyň birinji ýerine açyk ýarış gylykly bilen tapawutlandy. Tutuşuklaryň her biri täälimçileriň hünärmelleriň uly gylyklanmasyna eýe boldy. yokor gromaçlığa besinin yağış ussaatların kemali gelənliğini əşkar etdi. Daşa vilayət sport bəəşlər hem yokor neticələrə vesenər. Türkmen Ovojuluk Institutuna geçirilen yağışlar qıdıqlı xəyətiyyət vələn tapa Sport bəyətləşlərinin iyidərli geçirilmə və biyokor oxu məktənin talib türgüllərinin təcərivlərinin artmağına mümkünçülük beryər. İnstitutdaqı həyərki yağışlar talib türgüllərinin xalqara oylarına tayyarlı bilen bağlanışlıdır. Liverpool at xaliyetini hem de ula sport we yaşlar siyasaty baş müdirliğinin gurmaklaryna sportun durlu görnüşleri boýunça geçirilen mektevni kämilleşmegiň özü boşly mekdebini öwrüli. Marwulat gümürkhanasynyň gurmagyna geçirilen sport ýarşlary hem çekeleşi häýatyny eýe boldy. Işen häýatyny bilen tapawutlanan oýullar tejribeleriň artmagyna mümkinçilik berdi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň welaýetlerini we paýtatymyzy aşgara şäkerinde, şu 17-nji oktýabrda saat 20-den 18-nji oktýabrda saat 20-sini boljak howa barada Türkmenistanyň Hawa maglumatlaryny habar bilen tanyşýalyň. Balqın ulayetine adken bulutlu xoa ulpun ordan telesekundu 9-14 metr etiyan şimali usur. Xoa gecesine 11-16 gradus günnüydünü 24-29 gradus. Kenariya xetraplarını 19-24 gradus mayli olur. Ahal ulayetine adken bulutlu xoa ulpun ordan telesekundu 9-14 metr etiyan şimali usur. Xoa gecesine 9 gradus 24-29 gradus mayli olur.

ýurdumyzyň oýunçysy Oktýabr aýynyň 18-inde magnit hadisäsinin durmuşy ýagdaýyda bolmuna garaşlydyr. Nährwa adamlar şunun bilen Watan habarlar gepleşigimiz jemligidir. Ber karar döwletiminden bağıtyarlyk döwrüne atý Watanmy Türkmenistan ähli watanlaryň ösüşlörä we senlige ähli ösüşligi özünine bolsa halyň bekwidi bar. Şunku biziň ýurdymyz döwlet adamçyndyr. Hoş watanlar.